16-njy jelete dersi Sahih Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Babu ma ca fi fadlil fakr. Imam Tirmizi rahmetullahi aleyh kitabynyň şu kysmatynda bab baglapdyr. Garyplygyň fazylatynyň hakynda. Garyplygyň derejesiniň hakynda. Garyp adam, garyp adamlar, garyp hanawada ki dindar bolsa, hakyky yslama görä ýaşap beren adam, şu öz az zindigisine razy, şonuň Allah Taalanyň ýanynda näme erzişi bar? An Abdullah bin Muhaffel kal kal rajulun lil nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya Resulallah vallahi inni la uhibbuk Abdullah bin Mugaffel radıyallahu anh rawi bir adam Peygamber Huda aleyhisselama aýtdy ya Resulallah men seni gawarýan diýdi. Pygamber Huda aleyhisselama bir adam ýüzlenip, Ýa Resulallah, wallahi inni la uhibbuk. Allah bilen kasam, men seni gowy görýän. Pygamber Huda aleyhisselam oňa ýüzlenip, Unzur ma taqul diýdi. Näme aýtýaň bir aňla? Ulakan zat aýdypdyň diýdi. Näme diýýäň sen diýdi. Meni gowy görýärsiň. Öwürläp üç tarap aýtdy diýýänki, Wallahi inni la uhibbuk. Allah bilen kasam, ýa Resulallah men seni gowy görýän. Wallahi inni la uhibbuke. Ýa Resuly Huda, Allah bilen kasam men seni gowy görýän. Wallahi inni la uhibbuke. Ýa Resulallah, Allah bilen kasam men seni gowy görýän. Üç tarap aýtdy diýe. Pygamber Huda aleyhisselam oňa jogap berdi diýe, Kale in kunte tuhibbuni. Eger sen meni gowy görýän bolsaň, çyndan şeýle bolsa, fa'id lil faqr tisfafen. Onda eýni bir zereh Bir zerehe jeňgi bir adamy näporum kulahut bolup bedenine zadyna dolanýa, sen şu porum garyplyga taýýar bol diýdi. Sen eger bagan men bilen muhabbetiň bolsa, meni Resulullahny gawurýan bolsaň, eýni emmanyňa zereh geýdirilende başdan aýak kulahut ta nahona pa näporum bir adam şeýle dolaýarlar zereh bilen. Göýä ki sen sadaja metal duraýdy, emmanyňa egin-baş Dolanşy ýalak, kelläňe selle geýip dolanşy ýalak, mundan-da güýçliräk we şoň külahut öwlerine basyrýar-da adamyň. Zerhaýy jeňgi ynsanyň öwlerine basyrýar, hatda eliniň üstünde basyrýarlar. Şonuň basyrylyşy ýalak, şol ýalak adama dolanşy ýalak şol zerhe jeňgiň sen açlyga, suwsuzlyga, garyplyga teýýar bol diýdi. O näzer ýa Resulallah? Onda aýtdy diýe, fe innel fakra asra'u leýe ila men yuhibbuni mines-seýl. Bir adam ki meni gawwarýar, şoňa garyplyk, daraň-direňlik, muşkilat, sahtylar, şuporym şoňa garşyn gaýdar. Eýni sel gelýär, sel. Sel gelende özi akyp barýan ýerine näpon akyp gitýär? Şon ýalak şol adama garşyn garyplyk gaýdar diýdi. Kynçylyk gaýdar, narahatlyk gaýdar, perişani gaýdar diýdi. Eý şuporym diýipdir. Resulullahny gawy görmekligiň manasy näme? Şuny bilmeliginçe. Bir adama men Kurany gawy görýän diýip Kurana goşaýar. O bir gawy zat, adapdan. Resulullahny gawy görmeklik näme? Men ahabba sunneti fakat ahabbani diýdi. Her kim meň sünnetimi gawy görse, şo meni gawy gördi diýýär. Ýani ýa Resulallah, maşynyň indi men barha aýtýan, göremde narahat bolýan da men. Maşynyň ýazyp goýupdyr. Fedaka abi ýommi ýa Resulallah. Enem atam saňa gurban bolsun. Yani pygamberden sakgaldan eser ýok ýani. Enem atam saňa gurban bolsun. Sen öz suratyň gurban edip bilmäpdirsiň pygambere Huda aleyhissalama. Sen pygambere meňzeş boljak bolup, sen öz Iliň arasynda gelşik diýilýän zady sen pygambere barahym meňzeş bolup ölmäpdirsiň diýýär. Oha men enem atam saňa gurban, eneň ataň heniz jaýynda dursun-ow. Sen heniz öz wujudyňy Resulullaha meňzeşdir. Hi. Pygamber Hudaý aleyhisselam şony aýdypdyr. Men ahabbe sünneti fakat ahabbeni. Pygamberi gawy görmeklik diýenler näme? Meni gawy, men her kim meň sünnetimi gawy görse, sünnet fakat sakgalyň gürrüň däl. Iýmede, içmede, ýatmada, turmada, geýmede. Hä sen sadaja 24 sagat ýaşaýyşda sünnet bar. Bir adam eke men Resulullah bilen muhabbetim bar diýip aýtýar. Bir muhabbetiň biri näme meswak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň ahyrky deminde de meswak bolupdyr. Şu namazda gurulýan meswak bar-a. Bir bir meswake ýaňky şimýaýy bolýar-da. O öz jaýyndan bilen arassalykdan çyryp gurulýar. Oň da sogapsyz zat diýär. Ýani esl sünnet meswak, şu agaç meswak sünnet. Oşan kellejigini şeýle çykaryp, şeýleje ýarmaly ujuny suwa ýumşaýandyr özi. Otam şu meswak gurmaklyk. Depeden başlaýaň, Şeýle, sagyňy, soram etekden şeýle, şeýle jykyldatmaly şony. Şeýle, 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 gaw edip şeýle jykyldatýaň. Sarlaryny, jerimleri zatlara gelýär. Ikilenji gezek agynsa ýakýaň, mesaksyny ýuwsaň, ýuwmasaň özüňe bolýaň. Depeň kentlewiňi şeýle aýlaýaň, etek kentlewiňi şeýle aýlaýaň, aýlaýaň. Oň ýene agyn çaýkap dökýäň, mesaksyny ýuwýaň. Ýamaşan üçünji gezek depe kentlewiňe şeýle-şeýle gitmeli aňrajyk. O kiçijik dil bar-a. Şol bokary mede çykýar göňe. Ştak gelýär şu. Agzyň islenýän bar şu adamyň agzy islenýär. Agyzda is ýok-a, medäň isi şu aňyrda. Meger inki biram sarymsak isi ol jüdägene bärde islenýär. Oň şo zat kiçijik diliň üstüne şeýle, şeýle tüýklemeli şony. O adam öwýär-de şonda. Öwýär. Şu öwýmeklik beter adam peýdaly zat ýaly. Otam ýamaşjadan ahyrda-da diliňe çekip, üç tarap agzyň baraham çaýkaýardyň. Meswak. Sen Resulullany gawy görýän diýersiň, indi gije ýatjak bolanda-da meswak urup ýatmaly. Şonda perişdeler seň ýadyňa salsa, Resulullaha muhabbetiň bolsa şo turup şol meswagy edinmeklik gerek. Ne namazy bäş wagt namazda meswak bilen dehek kylmaklyk. Bärki meswak gurman namaz okylsa, Bir dereje sogap bar. Meswak urlup namaz okaýanda 70 barabar. 70 diýilýäni arabi dilinde bir binihaýat diýip mana bar-da. Bir binihaýat Hudaý Taala şoňa dereje beripdir ýani. Pes Resulullah aleyhisselamyň sünnetini gawy görmeklik Haýsy bir zatda? Iki zada sen gaýym bol, şu iki zatdan eger geçibilseň bara. Inşallah başda men öwde aýatlar okyp bereýin. Resulullaha muhabbet bolsa, näme garypçylyk bize garşy gaýtmaly. Iki zady sen jaýyna getir. Ondan galan zadyň inşallah durarsyň. Bir äşe sakgalyňy pygambaryňky ýalak bir tutum et. Mundan şeýle bir tutum, soldan bir tutum, eňeň etenden bir tutum. Sen şu heýet bilen jamada gezjek bolsaň şu wagt, şuň ýerinde muşkilat bar. Bir de pygamber sen bir sünnetiniň biri gelip ýakan tofuňy kökedip gelmeli erkek adamyň. Tofugy ornup gelmeli. Oňam sen şu iki zadyň mukabylynda Saňa kän kep gelýä. Kän gürrüň gelýä. Barmak çommaldy diýýä. Äňgüç nime bolýaň sen? Oňam sen şu iki zady dogurlamaklykdan çürim eneňi ýeňibilseň, dawa öýden turýa. Ataňy ýeňibilseň, doganyňy ýeňibilseň, ýegeniňi ýeňibilseň, aýalyňy ýeňibilseň, daş-töweregiňi ýeňibilseň, Sen bolduň bir piruz adam. O galan zatlar hem muňsuna ýykylýar. Galan zatlar kän beter bir gürrüňli zat däl. Beter şuň üstüne dawalaşýar. Öý, nädip gezip ýörün diýip. Nädip gezip ýörün meger nädip? Pygambere meňzeş boljak bolýar. Pygambere meňzeş boljak bolýar. Sahabi aýtýar. Men diýýär, aýyň 14-i diýýär. Pygamber Hudaý aleyhisselam Da gije sataşypdy aňyrdan gelýär Pygamber Huda aleyhisselam. Aýyň on dördünde gözleýän, Pygamber-de gözleýän. Aýyň on dördünde gözleýän, Pygamber-de gözleýän. Haýsy owadansyň? Haýsy owadansyň? Ahyr gyzabet etdim diýýär. Resulullah owadan diýdim. Demek ynsanyýete gezek galsa, şondan aňyrda kim owadan? Resulullahdan aňyrda owadan barmy? Şoňa meňzeş bolmadan başga Ulakan dereje barmy? Yani bu gün o jürede. O zaman Peygamber Aleyhisselam şta diýer, o da näme aýtýanyňy aňla diýipdir da. Ýa Resulallah men seni gawy görýän, ýani men seň sünnetiňe görä ýaşajak. Sen toý etjek bolanda sünnete görä. Ýa tutmaly bolsa sen sünnete görä tutjak bolsaň, o da bir seň başyňa näme bela getirýärler. Oňam saňa garyplyk gelýärmi ýa gelmeýärmi? Sen dädeň aýrylypdyr. Sen de osam barahym şu sünnete mutabyk diýip, üç gün oturmaklyga ejaza, men adamlar sophana berende-de, nahar berende-de, şam berende-de men. Berseňiz getiriň maňa beriň, meňa et düşüpdir, meň iýesim gelenok, maňa iýdirmez siz. Sen göze bir tozan turar seň başyňa, oňam seň başyňa garyplyk gelýärmi ýa gelmeýärmi. Eger aýal doganlaň berseň baş gapyňdan gelse bir näçe ýyllap, dädem sylamadyň diýip. Oň garyplyk gelýärmi gelmeýärmi? Oňam sen dükanyň bolsun bazaryň içinde, Sen bir saýmany şerigata görä tut. Oňam sen göz et, sen tükände müşderiler azalýarmy ýa azalmaýarmy? Ha. Äňgöç näme bolup bar, ahim kullen seni? Bir adamlaryň arasynda bellem şaha etýärlermi etmeýärler. Garyplyk hem şadan gelýär-de şu hot hot. Falany we ýurt. Tükäneden barmaly däden. Tährim etýärler hem sen şada. Hanwa sen tährim. Aýal tarapdan tährim. Hawa. Ýegenler tarapdan tährim, daýymy da üýtgäpdir indi. O tarapdan tährim. Dost, ýar hemmeden tährim. Garyplyk şadan gelýär, başga ýerden gelenok. Ýok sen diýip, garyplyk ýagan aga. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Aýtýanyňy gözle, meniň gowy bolsaň, Ýagny men sünnetime görä ýaşamaly. Şerigatda, Kuranda Allah tebarek we taala Allah Resulyň adyny bile getirýär köp ýerde. Ynanmaklygy da gezek galsa, inkar etmek de gezek galsa, etaty da gezek galsa, nafermany da gezek galsa. Allah Resul, Allah Resul, şon Pygamber Hudaý aleyhisselam Şebi Miraçda Allah Taala bilen gepleşende, Ýa Allah, sen Ibrahimi öz halylyň etdiň. Musa sen kelimiň boldy, sen bilen gepleşdi. Isa ruhullah boldy. Dawud aleyhissalamy sen demri elinde mum etdiň. O şufarym, şufarym boldy. Ýa Allah, sen maňa näme berjek? Allah Taala şonda aýdypdyr pygamberimize, ki men sen meň habibim. We men bilen seň adyň ta kyýamata çenli bile gider diýipdir. Bir adam la ilaha illallah Muhammed Muhammed Resulullah aýtmasa musulman diýip bolarmy? Men la ilaha illallah ynanma Muhammed Resulullah. Hemişe adallar bolsa la ilaha illallah Muhammed Resulullah. Men bilen seň adyň Allah Taala bile gider diýer Muhammed diýipdir. Aleyhisselam. Kuranda da şofarym diýär, bile bile gidýär. Aminu billahi we rasulihi. Ne? Aminu billahi we rasulihi. Allah'a da iman, Resulullah'a da iman. Başga näme aýat eger ýadyma düşse. Aminu billahi we rasulihi. Ve men yuhacir ila Allahi we rasulihi. Her kim Allah'a garşy hicret etse, Resulullah'a garşy hicret etse. Zenanlara diýipdir, Ati'nallaha we rasulahu diýipdir. Allanyň etaati zenanalar, Resulullahnyň etaati diýipdir. Aýra getirmäpdir, bile-bile getiripdir şony. Ha. Nafermany gerek galsa şeýle. Ve men yasillaha we rasulahu. E sünnet ahim diýip goýýarsa biz. Allah Taala öz nafermanysy bilen Resulullahnyň nafermanyny bileje getiripdir. Ve men yasillaha we rasulahu. Her kim Allaha naferman, Resulullaha naferman. Ve men yuşakikillaha ve rasulahu. Her kim Resul Allaha muhalefet, Resulullaha muhalefet etse diýe. Ve men yuhadidillaha ve rasulahu. Her kim Allaha hylaf etse, tersleşse, Resulullaha tersleşse diýe. Reba haram boldum hawa. Eger rebadan el çekmeseňiz, fa'zanu bi harbin min Allahi ve rasulihi. Allah'ın da jeňine amada boluň, Resulullah'ın da jeňine amada boluň. Bileje bileje getirýär. A biz näme sünnet ahim diýip goýýarys ýa? Beýle däl. Sünnet meger näme? Meger sünnet Resulullah'yň aýdanymy? Ýok. Sünnet Allah'yň aýdany. O näzire? Çün Resulullah aýtmaýar, meger Allah aýtmasa. Men yuti'ar Rasul fakat ata Allah. Resulullah'yň diýenini etdiň, Allah'yň diýenini etdiň. Çün Resulullah Allah aýdandan aýtýar şony. Haýsy bir ýerde Pygamber Huda aleyhisselam şu 23 ýyl pygamberçiligiň içinde bir wagtda bir zady fetwa ýalňyş berasa, bir işi etdi Hudaý taň söýmeýän zady bolsa, ýa eýýuhen nebi 29-njy param barda oky. 28-nji paraň ahyry, sure Tahrim. Ýa eýýuhen nebi, eý pygamber, lima tuharrimu ma ahallallahu lak? Allaň etmeli diýen zadyny, etmeli diýen zadyny sen etmeli diýdiň muny? Ýa gymyldanda, ýalňyşan ýerinde, fetwasynda, Pygamber sen näme etdiň diýe Hudaý Taala beýtmeli däl kim sen diýe. Muny dogry däl sen diýe. Bet Resulullahnyň aýdany Allanyň aýdany. We Allah Taala tadamany ki aýtmasa, Resulullaha hukm etmese, pygamber aýtmaýar. Eger ehýanan bir zady aýdasa pygamber Hudaý aleyhisselam, onda da ýalňyşasa, derrew Allah Taala Bile ateşi başlamak üçin tutýar. Ihtiram bilen Afallahu ank, Allah seni maaf etdi. Lime azinte lehum? Näme sen şu münafyklara ejaze berdiň sen şu diýe? Beýtmeli däldiň sen diýe, bilýäň? Näme sen şeýtdiň şuny diýe? Pes o zaman musulman dogan, garyplyk nirden gelýär? Garyplyk şadan gelýär. Ki Hudaý tebarek we taala şeriata amal etýän adamlary imtihan etýär. Imtihan etýär. Ve lenebluwennekum Sure Bakarada bardyr. Biziň sufraň başynda okaýylýan zat. He? Ve lenebluwennekum bi şey'in minel havfi vel cu'i ve naqsin minel emvali vel enfusi ve's semerat. Ve beşşiris sabirin ve lenebluwennekum Gatdan siz imtihan ediljek diýýär Allah Taala. Bi şey'in minel havf entejik gorky bilen diýýär. Barýarkaň ursa-da uramal-ha. He? Süýndürse-de süýndüramal-ha. Entejik gorky, muşteri azal-sazalamal-ha. He? Äňgüşnama bolsaň bolamal-ha. Bi şeý'in minel hawf wel ju' açlyk. Ha, mamlany baglap goýarlar, barmaly etýärler küllen. Çyndan etýärler. Wa naqsin minel amwal. Malyňa gelip hyýanat etýärler. Malyňa gelip hyýanat etýärler, semrik goýberýärler itiňe, mal-garaňa. Wal anfus, janyňa gelip hyýanat etýärler, ogluňy ogurlap gitýärler. Kän ulama biziň ussatlarymyzdan şeýle kynçylyklar düşüwdi. We semerat, miwelerini gelip ogurlap gitýärler gije. Allah Teala näme diýýär? We beşşiris sabirin. Buşluk ber sabr etýänlere diýýär. Kynçylyk şuň ýerinden garypçylyk gelýär şundan üçin pygamberiň muhabbeti ýani Resulullahyň şerigaty amal, şerigatyna amal etjek bolsaň bir topar daraň direňlik düşýär. Tälim etýärler küllen seni. Awa joşkar iş ýapýar. O hem gelipdir sünnetçi Kuran goşuşak bolýar. Indi iş beren akla küllen. Küllen tälim etýärler. Şu bir muddat gysýarlar. Bir muddat gysýarlar, ki sen durýaňmy ýa durmaýaňmy? Elekden geçirýärler seni. Çynyň bilenmi sen? Ýa ýöne zabany bir ýöne bir kepmi ýöne? Çynyň bilenmi sen näme yaparym sen? Osam şol şo tahyny dogurlamaly. Ýogsam gory edda-da. Häki Leýliň gürrüň gelýär. Leýli bilen Mejnunyň dastany märuf-da şeýle. O Mejnun bir gün hem Kufede o harabalarda Leýli Leýli diýip ýatan mundan. Hem Leýliň habary bolupdyr. Hem mundan her gün bir tabak diýe nahar iberýär diýe Mejnuna. O hem o da şo tada ýatan Leýli diýip tabak nahar bilen işi ýok, hesap bilen işi ýok. Bilanysbet obaň gedalary, zatlary habarly bolupdyr diýýär, güne bir tabak nahar gelýär, gün-gün köpelýär diýýär. Tabagyň eýesi köpelýär diýýär. Şol geljek wagty, öýlärräk, agşamrak gelýän wagty bar diýýär. Aňyrdan oň gulamy bir zat alyp gelýär, şonda o indi men Mejnun, men Mejnun, men Mejnun, men Mejnun. Oňa ahyr oň hyzmatkary aýdypdyr, şeýle-şeýle Leýli, bi çyn Mejnuny tanymak kyn boldy, men-ä bilemok, hemmesi men Mejnun diýip aýtýar diýipdir. Näme boldy? Hemme kişi men Mejnun diýip aýtýar, naharyň öňünden. Her gaýsy bir bölegini alýar. Men haýsynyň mejnunlygyny bilmedim diýip aýtdy. Şeýlemi hawa, aňsat diýdi diýýär tanymaklyk. Näme yaparym tanyjak? Bu gün gitseň boş git diýdi. Boş gidersiň hawa. Hom baranda nahar ýok. Han nahar näme boldy? Onda şeýle şeýle Leýli merizlegini. O hem belli bolar haýsynyň mejnunlygy diýdi. Şeýlemi hawa? Oňam şondan bardy diýýärdi, hemme kişi hümmürdeşip, hemmesi gelipdir, heý waý, men Mejnun-da, men Mejnun. Geldi diýýär. Ýa üstüni açdylar diýýär perdäniň üstüni, tabakda zat ýok. Hany nahar? O Leýli mezillegini. O mezillegi bize näme bolsam? O gan gerek bolupdy diýdi diýýär. Gan gerek? Ma Mejnune halwa hurim diýdiler diýýär. Halwa ýa Mejnun bu diýdi. O gan berjek Leýli Mejnun bar, o harabalaň ýerinde ýatyr diýdi. Biz halwahor biz diýdi diýe. Oň şondan bardy diýe, oňa aýtdy diýe, şeýle şeýle, Mejnun hawa näme? Leýli, Leýli, Leýli näme bolýar? Derrew adyny tutanda özünden gitip barýar. O miriläp ýatyr, näme gan gerek? Şahyny derrew şahyr kim gyrdy diýşi, diş bilen. Gany gyzyl gaýymy men men janym berjek diýdi. Musulmana halwahor bolmaly, Allah Taala imtihan etjek diýipdir bizi. Afa hasibtum an tedhulul jenne? Siz güman etýän jennete girersiňiz diýip diýe. Welemma ýe'tikum meselul-lezine halew min kablikum, ol awwalky geçenleň başyna gelen zatlar siziň başyňyza gelmäni siz jennete girersiňizka diýýän diýýär Hudaý Taala. Messetumul ba'sa we'd-darra, mali zerer, jany zerer, we zulzilu lap sandyradyllar diýýär şeýle. Hatta ýekuler rasul wellezine amenu ma'ah, hatda ki pygamber, ýanyndaky imanly adamlar şu bir şeýle bir kynçylyklara düşüpdirler ha. Allaň mededine gözleşip durlar. Gelen ha haçan meta nasrullah. Allaň nusreti haçan geljek garşy? Haçan geljek garşy? Gelmekde şuň özi. Geljeklerine imanlary bar ha. Şu kadar daraň diýen ösüpdirler. Ve lenebluwennekum gaten Allah Taala aýtýar biz sizi imtihan etjek. Hatta na'lemel mujahidin minkum was-sabirin. Kim zähmetkeş, kim sabyr etýär diýip. Amma musulman dogan, şu hem şu garyplyk gelýän şondan çyryň. On garyplyk gelýär sen başyň. Om şuňa näme etmeli? Sabyr etmeli. Elekden geçirýär sen şeýle. Baýat elekden geçirmeli. Ýogsam, ýogsam tanylmaýar sen. Kim muhlasy? Kim sabyt gadam durýar? Allah hemmämize towfik bersin. Resulullah'yň muhabbeti adama daraň direňe salýar. Toram giňişlik bolar ki inşallah. Ýöne şu bir rewaly tebiiye zindigi musulmanyş. Şu kynçylyklary baýat berdaş etmeli. Ýogsam ýogsam biziň sadagatymyzda gürrüň bar. Allah tamjana towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.